Assalamu alaikum qadardan iyileşler. Kiçirak bir video çekeyim idim. Şu Angliya işe gidecek olup işe gidip ağlayanlar var da ağlanmang deyip epes vatan var ya diyenler vardı. Şular ya Angliya işe gidecek diyorlar. Hem de firma, şirket karşılaya deyip, pullon çatolaya deyip, şey deyip ağlap atlar bilen garat işe gidecek olayanlar varmış. Adına maydık geçeyin job istayım diye gat köp adamı allanttır menem ädir ödüm işte bolam soň gıytgaça video çekeyim idim öýde de şunlar boşrak bagtym yok allan yani adamlar gat köp eken maňa ýadanlara men aýdyp geçýän mümkin bolunanam çaltgurlayan neme görmäň gat görmäň menden ödüm Angliýada 3 ýyldan beri işläpýär Fruitful Jobs bilen geldim. Men reklamy içinde edem gedir çünkü ýadyr Türkmenistandan adam alan oklar 3-4 sancakma we Angliýa ruhsat berýän firmalary olaram içsem edilädir Türkmenistandan alan ok gıytgaça maglumat bereýin Polşadan, Ýewropaň käbir ýerlerinden, Kyrgyzstan we Gazakstandan iş alýarlar, ýa-da alýan işgärleri. Şoň üçin siz Angliýa job istayın, olar yine ol gider yok, olar başka bir yer çıkar, inanıp oturmaň. Çünkü Angliýanyň ruhsat bermeýän firmasy bolsa, alyp gaýdyp bilen o. Indi job istayymyň nädip allaýan aýdaýyn. Birinji bilen pul soran ok. Düzetden diýem, ondan soň aýdýa B1 sertifikat gerek diýär. Yok, ýalan B1 sertifikat gerek däl. Onam şular ýalsa udedeýin, birden gerek, başka kategoriýada gerek bolan ýagdaýynda da pul bilen satyn alyp bolmaýanlar. Sen ona $1000 ver, $250 ver, geçen yılın hasabıyla bu yıl $350. Yani olar 10 ýyl däl. Birinji bilen ingliz dilini suwd etýändiň barada sertifikat bolmaly. O da hakykatdan hem tor olan ýagdaýynda onam berilen ok. Sen egzamine girmesen, egzamine geçmesen berilýän zat däl. Şoň üçin o da pul bilen satyn alyp bolan ok. 10 aýdaň birinji bilen, ikinji bilen sponsor diýe kost nomerym geldi, sponsor gerek diýe. Garasörde tana tereder ýaly şu işe başlaýançaň eýleň diýip bir giden natýa diýen ekenler olam ýalan çünkü kost nomer aljak bolsaň sponsor bir bolan ýagdaýynda sen aýlyk hakyň berjeklik barada bir gelýänçaň ýollap bir problema çykana saglyk ýetýäşanlary tölejeklik barada hemme de guwa geçenden soň kost nomery berýärler ve ondan soň wiza tapşyrýan. O taýda da ikinji ýalan. Indi üçünji ýalanlaryny aýdaýyn. 2500-3000 funt sterlin ya da dollar deyip aýtýarlar. Ýene olam yalan agadyna şula aýdan başlap aýlyk gally 12-21 funt. 12 funt 21 pensden tölenýär. Angliýa daşarutdan gelenleriň aglawy bölegi şo wagtdan alýar. Gatur nemere işler bolaýmasa, yani başlygyň kömekçisi ya da şolar ýaly müdür, şolar ýaly işler bolmasa 12-21den ya da 12,5dan köp pul tölenoklar olam aklyňyzda bolsun. Başka näme we o pulam sen juýuna geçen ok, ondan başga da senden nalog alýarlar, strofok alýarlar. Ne bizim ne iş yermeden ne parnikler, taşary, ne de galyanca yerimi son ýaly ýakyn. Ne şu galyan ýeriň üçin hem hepdelik pul alýar gato üçin. Atköpdäl, gara solar çykaran ýagdaýyňa özüňe 10 ýyl ummasa zat galanyk. Häzir şurada men tagadym köpürak çykýar we $2000 arasynda juýuma galýar. Ne olan aýdyşyna 3500 funt o $4000 töwerek pulla ýok olar ýaly däl. $2000 töwerek galýar, bilmäň galýar. Käbir firmalarda iş adyrak bolýar, tagada adyrak çykýar we onça da gadananoklar. $1500, $1700, käwat $1000 iş has ad bolanmakdy. Şolar ýaly gaýrat edip özüňizi aldatmaň. Kadirdan iyileşler olan yine bir yalanı var. Mesela Dubai'ye gidip viza alýatypdyr. Türkmenistandan men 2 ýyl Türkmenistandan, birinji ýylym Polşadan viza aldım. Vizany gerek bolsa Türkmenistandan alyp bolýar. İlçihana da var. İlçihana vizany beren ok. Viza centre var. Viza centre tapşyrýan, soň vizany alyp gaýdýan. Oň üçin Dubai'ye ya başka ýerde gitmek gerek gel. Olan maksady şu Türkmenistandan nädir erteler, olar aýtjak sen zatdan ýalňyş. Elindäki dokumentler dogry däliýek. Şoň üçin siz Dubai'ye gidýär. Hatta Dubai'ye viza alýar. Dubai'ye viza almak kynat däl. 2 güniň içinde alyp bolýanlar. Käbir halatlarda aslında kanun boýunça Dubai'ye uçup barıp sen vizada talap edip bilýär. Yani o ýagdaýamma. Yani diýjek bolýanym Azerbaýjana, Dubai'ye we käbir ýurtlara viza almak
online görüşünde öğren antat hemmekşede vide berilya tenor gator problemalı öňür çonus bisek duran adam bolaýmasaň vide berilya olar ten şeydip dodogo düşürýärler Dubaya gitýärler ýene başga maksatdan ýene pul aljak bolar iň soňuna garşysykdan hem sen çonus bisege girýän bloklanýan bilen siziň ýadyňyzda bolsun menden hem gaty görmeň Öňmäňe jaň edibem gaty köp soraýarlar da şolar ýaly bir sertifikat aldyk ýöne indi diýe aýlyk haky barada hat gerek ýa-da işleýän ýeriň barada hat gerek diýip men baýana düşündirip aýtdym çünki olar banklaryň zatlaryň açygy bar da şolardan ruhsatyň bolmanam sen şodyň bütün maglumatlaryny alyp hasabyňdaky pullary çekip bilýärler aýlyklaryny öldürünü çekip alıbilýärler ya kredit alıbilýärler şolar ýalam hoply ýagdaýlar amma şoň üçin men hiç kime şodymam bermedim aýlyk hakymam bermedim edil şu videonu gören baý bolsa şonu berjek bolup oturan baý bolsa olara daýdýan sizden bermeň äge bolun Ondan bilen ne dudağının bir de şöyle Angliýadan adam tapmaz diye ondan soň diye şo taýda ara bir kısana ulan giyir ana şolar diye bilýär diýip oňa uro diye seni olamaý diye $500 bersen $600 bersen diye men hatamda plança $1000 bar diye men durup berýän diye bir adam 100 adam 200 adam 1000 adam sponsor durup bilermi kelläňde işledin o bolmaýanlar barna durýanym bir kısana adam barna sponsor bolup durýar ýalňyş zat ana o taýda ýene bir ýalňyş bar sponsor özüňe tapan ýok 100 adamdan 10 adam tapar tapsa Angliýada köp türkmen ýok 90 adam näme diýip olary ýüzlenýär olara şeýdi $500'dan $1000'dan pul toplaýarlar çünki mecbur olup şolara yüzlener ýaly edýärler de olaň pul alma şekli şolar ýaly eken öňünden pul alanyp ýöne öwrüp aýlap pul alýarlar onu diýen soň onu eden olanlar bady çarjagly olanlar mundan 7-8 ay mundan öň men tapdylar şolaň agalar bilen men Poşada bir işläpdim baňa jaň edip nemetdiler onun berdik diýe innem diýe bir sorun spise galdy diýe biz diýe ýazýar bizde hiç jogap beren ok belki görýänler diýe hiç jogap beren ok sertifikatym alan sponsorum tapan hatda özlerine beren sponsor bolýup bollarna tamam çorun spite galynýarlar ondan soň men aýtdym şolar ýalyp aýlyk hak şeýle bolanok şol öder etmeliýän inni men şu adamdan albilýär diýenden ondan soňkulara näme diýämiş aýlyk hakyny görkezse bolýar diýe görýäň men olaň açyklaryny tapýan olar ondan soň başga çäre tapyp gözläp urýarlar näde pul alsak diýip gara şolar ýalan wakalar bolup geçdi tiktokerlardan blogerlardan haýşym şunu paylaşıp berin iyileşlerimiz öldülerini ağlatmasınlar Angliýa gelecek bolýanlar badyr gelmek menem isleýän hakykatdan hem gelsinler pul gazansynar ýöne mümkinçilik ýok Angliýa barada maglumat az şunu peýdalanyp gaty köp adam biziň iyileşlerimizden yani 7-8 milyon aýly işläpýär ana şolaň ýatanna kekaja maň tatýa bir maşinjin tatýa şolaň jusunnaky ýöne koja agajyklatlaryna göz dikenler bar şolara allanmasyn diýip ýene täze görjek şolaň videolaryny görüp allanmasyn diýip şu videony çekken gaýrat edip paýlaşyp berin maňa like gerek gel histat gerek repost edin paýlaşyň başgalar hem görsün maksat allanmasyn men aýtjaklarym häzirçe şular ýaly sag bolun men dinläniňiz üçin tamam edin Yaşıldan sonra fotograf öttü. Excuse me, sir. You got a second? 1 second. Okay, that's good. So, what do you do for a living? I'm retired. You retired? What did you used to do? I manage a lumber yard. You Managed a lumber yard. a lumber yard? Lumber. Yeah, well, lumber. Yeah, lumber. that's Okay, important. Okay. So, right now, how much do you make annually? That's private. Okay, no problem at all. And now as a hobby, you take pictures? I've been taking pictures for 30 years, 40 years. 30 years? Yeah. Can we see any of your pictures like you have in your gallery maybe? No, I don't have that. I do it for fun. Okay, So sounds good. do it for my own fun and edification. Okay, sounds good. What was your name again? I'll keep that private. Also. Okay, sounds good. No problem. Thank you. Thank you so much. Have a good day. Sen ne alcırayan? Men alcıram. Okta düşünmedim näme diýdi. Lumber diýdi. Lumber bilen? O stroykada ne mezar? Şuda? Ulan bilen. Näme ta türkmençesi näme ta? Türkmençesi näme bilen? Sen ýyllyk soradın ha ondan. Men ýyllyk soradım. Şonu sagatlyk soramaldyň. Sebäbi köpüsi Ýyllyk nalog bilen ne mezada, yani açyk nemetmeýärler da. Ha.
hiç kime maydası gelmeýär. Näçe işleýän. No. Nowruzyň özüm aýtmaýar näçe işleýän. Ýöne 300 000'dan kän işleýän bilen. Kim? Ha? Kim? Nowruz. Yok. Ben de 300 000 pul işleyen olsam ben senin bilen katlaşmazdım mı? Alam dogry. Yor. Devam et yaz. Excuse me guys, you got a second? Sure. Yeah. No? İkinci kez pikirlerinde vaktiniz var mı dedim ama Bir sekundun var mı diýen, hemme sen bar diýen. Sen de var mı? Sen ne mi deyip var? Can I ask you a question ya? Oh. Okay. Ask a question diýen. Seretine şu adamla görüşesim öyle. Dograk bolemdi. Ha? Soram no. Sen aýdyşyň dograk. Seretine şular araya projektten sonra kuralım mı? Davay sorak bolalım. Yo guys, you got a second? No. Alright, no problem. They're too famous to be on camera. That's a Travis Scott. Qarab olsa Travis Scott tek verem ama. Dur şundan sonra alış. Lama qozu zaten bitti. Excuse me sir, can I ask you a question? You just did, but ask me another one. Okay, that sounds good. What do you do for a living? Oh man, so many things. So many things. Are you an entrepreneur? Into what? Entrepreneur? Are you entrepreneur? A little bit. Yeah, Okay. run my own little business. I do customer service, I do performing arts, and I do youth development. So anywhere between those. Wow. And is that a private question if I ask you like how much you make annually or an hour? Doesn't matter. You can give any of them. It depends on which sector I'm working in. So you're basically making on every sector money, right? Wow. So can you give me an example? It doesn't matter. It can be like low, it can be high, any of your business. No, I don't want to disclose it. It's okay? It's Yeah, but I totally good. appreciate you. How long have you been interviewing people on the street? Right now, it's been like a half an hour. And not a lot of people, I don't How's have... it going? It's not good. It's not good. And you want to... Are you an entrepreneur? Are you starting your own? You can go He's that. from You can go IT. that. No, you have to. In New York, I feel like if you have, this is a dream of yours, right? To continue doing this. Yeah, exactly. Yeah, I say go for it. It's New York, man. If you don't do it here, if you could establish yourself here, I mean, I think the sky's the limit. I love your energy, man. I love your energy. Thank What's you your so name? much. Noah. Noah Alexander. Alexander? Yeah, man. So where can we find your stuff? You can find it on TikTok. Okay. Yeah, you just type in Navruz. Navvruz. Navruz. Navruz. Yeah. Navruz. Navruz. What does that? Exactly. What's that? That's actually Persian name. So it comes from the Novruz, and that's a holiday, which means Nov means new, Ruz means day. So new day. It's a New day. I think New it's a Year. day. New Day? day. Okay. Yeah. So it's like a celebrating a new day in the March. Oh, Exactly. okay. Yeah, So here we are on the streets of New York. Exactly. Tell me your name. Navruz. Navruz. No, but the name of the show is Navruz, and you're Noah. But I call myself Noah. Noah. Oh, no, so your name is Navruz. Yeah. Real name is Navruz. Okay. Yeah. Great. So I'm gonna wish you well, man. Thank I you mean, so it's much. a lot of people don't want to talk about money because either it's never enough or it's just kind of like some people have too much. I'm not one of the people that has too much, but it's like you have to do it here. It's Yeah. crazy, but I mean, I hope your show gets a lot of followers. I hope you have a lot of success, Thank you. and Thank you. yeah, we'll run into each other again if we stay on the path. Hopefully. Yeah. Fingers crossed. Fingers crossed. Fingers Navruz. Yeah, Here's I to a new appreciate it. season, new day, new everything. Thank Ciao. you so much. Take care, Thank you everyone. so much. Of course. Have a good day. Bugün herkesin sırada için açar var. Aradan görüyorum kuruluşunu. Ýöne aýdan o näçe işleýän. Aydan o. Näme etdiňini aýtmadym. Aytdı yani bir toparda adetken dedi. 4-5 sanık biznes etken dedi. Hemmesinden hem kazanyan dedi. Ha. Meňze. Ha. Adam yürüyüşünde ben dedim ha şunu style dedim ha bakayım bu stilinden belli öyle. New York kulağım ara bakayım ütkücü giyin ya ara buram chill rahat geziyorlar ara bakayım şey anlamına seride bere seride ana şu adamlar tutsan gurulaş ya. Mesela malga oturan adamların yani bara bilmeyen de. Hani Ana şu adamın mesela şu adamın burada et yani benziyor. soram. Da var. Bar sen soran sen gezin. Soraýyn. Var var.